Hormatly prezidentimizin dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giň gollawa eýe bolan halkara üstasyr ulag ulawmyny ösdürmek mabatdagy başlangyçlary ýurdumyzyň çäginden geçýän üstasyr ulaw geçelgeleriniň halkara sewdanyň logistikasyny ähmiýetini barha ýokarlandyrýar. Hormatly prezidentimizin berýän tawsirliklerinden ugur alyp Türkmenistanyň döwlet gümrük gollawy tarapyndan hem ýurdumyzyň gümrük serhediniň üstünden ulawlaryň we harytlaryň geçirilmegini saltlandyrylmagyna ýardam berýän şertleri döretmek we gümrük gödäwçiligini kämilleşdirmek boýunça işleri iýdigderli esasy alyp barýar. Döwrap enzamlaşdyrylyp gurulan serhet ýaka gümrük nokatlary bugun kun ýurdumyzyň çäginden geçýän üstasyr ulaw terişdeleriniň we ýükleň mesörleriniň iýdigderli artýan şertlerini gümrük gödäwçiliginiň ygtybarlygyny petletmezden bökdönsiz we saltamalaşdyrmagy doly mümkinçilik berýär. Serhet ýaka gümrük nokatlarynyň ähletinde ýurdumyza gelýän ýa-da çykýan şeýlede üstasyr geçýän ýük awtologlaryny sanly ulgamyň arkaly resmileşdirmek ýola goýulan. Bu bolsa halkara yük daşadmagyny, awtolog sürüjileriniň ýol resmnamalaryny resmileşdirmek üçin wagtlaryny epesli tägşitlemaga mümkinçilik berýär. Gümrük işinde halkara hyzmatdaşlygyň säklerini Türkmenistanyň döwlet gümrük gollawy tarapyndan ýurdumyz bilen serhetleşýän Eýran Islam Respublikasynyň, Özbegistan, Gazagystan we Azerbaýjan Respublikasynyň gümrük gullukları bilen gümrük maglumatlaryny sanly ulgam arkaly desapdan alşmagy ýola goýmak boýunça ýylalaşyklar baglasyldy. Bu bolsa ýurdumyza gelýän we üstasyr geçýän ýük awtologlarynyň gümrük nokatlaryny ýaşyl geçirgelen mümkinçiliklerinden peýdalanyp, olaň gümrük serhedinden çalt geçirmäge, ýurdumyzda öňürilen önümleriň daşarky wagtyra iýerilmegine gümrük taýdan resmileşdirilmegi ileri tutma tertibinde amala aşyrylmagyna giň mümkinçilik döredýär. Türkmenistanyň döwlet gümrük gollawynyň işgärleri döredilýän ýeňillikler üçin gahrman arkadagymy, arkadagy gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.